Aýdymçy, şoumen, şahyr, sazanda, türgen, kompozitor, artist, alypbaryjy, operator, režissýor, bloger. Tanyş ýüzler. Assalamualeýkum mähriban watandaşlar, eziz adamlar, ýaýlymda süýleşiňiz ýaly Türkmen portaly, Türkmen portalynda bolsa eger-de Aşgabat söwda we dynç alyş merkezine gelsek hökman suratda tanyş ýüzler. Tanyş ýüzler gepleşigimiziň bu günki sanynyň myhmany bolsa ýaş, zehinli aýdymçylarymyzyň biri bolan Söýli Aşyrmyradowa bilen ýörite gepleşik edýäris. Söýli. Mamam diýýä çalaja, gyzym keşbiň alada, Köpdür gepler bet niýetler dakynaý gyz alaja. Diňle meni aý oglan, şoň üçin yza dolan, Söýgi soň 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 soň. Salam, hoş gördük bu günde. Gowy elbetde. Çakylygymyzy kabul edip geleniňiz üçin sag boluň. Ýöräp barýarkak söhbedimizi dowam edibereliň. Ilkinji berýän sowalymyz her bir adam siz ýaly tanyşyp gelende Türkmen portal bilen tanyşmy diýýär. Tanyşmy Türkmen portal? Hawa. Ondan daşgary ikinji sorajak zadymyz bolsa sizden näme üçin ak Corolla? Tapylmadymy başga maşyn? Meselem Samsung Camry, Öküz kelle, Güjük Versa, kän? Hawa. Ak Corolla näme üçin? Ak Corolla sebäbi-de taksiler ak Corolla. Ondan bir hili köp Corolla sürýänçiler köp. Corolla kän-de biziň şäherimizde kän. Dogry belleýäň. Ýaňy ýakynda bilýäris köpçülikleýin habar beriş serişdelerinde, platformalarda siziň bir gysgajygam bolsa çykaran aýdymyňyz köp sanly tomaşalary, prosmotrlary gazanmagy başardy. Elbetde biziň gepleşigimize çagyryp şolar dogrusynda söhbet etmegi we size käbir sowallary bermegi makul bildik. Tanyş ýüzler gepleşiginde jemi bäş minut wagtymyz bar. Bäş minutda-da on bäş sany sowal berýän. Eger-de Hemmesine dogry jogap berip ýetişseňiz onda hiç hili sowal hiç zat ýok. Eger-de ýetişmedik ýagdaýyňyzda-da bir kiçeňräk şert şoňa geçip bileris. Taýynmy? Taýyn bolsak başlaberýäs onda. Wagtymyzy başladýas. Söýli şu pursatda we sowallarymyza girişýäs. Ilkinji sowalymyz siziň üçin şeýle. Ine diýýär, haýsy aýda adamlar az ýatýarlar? Az iýip içýärler diýsegem. Az ýatýas, az iýip içýäs, azrak işleýäs. Näme üçin tomusda? Awaza gitýäs, hä sebäbi? Ýok, däl. Başgaçarak bar bu ýerde. Haýsy aýda beýlekilere garaňda adamlar az ýatýar, az işleýär, az iýip içýär. Bilemok, azrak dostlar bilen oturyp görüşýär, azrak top oýnaýar. Diýseň oýnamaýanlaram kän. Sentýabrmyka? Näme üçin? Okuw başlaýar. El degenok hiç zat. Hawa, el degenok şondan dälmi? Geçelim, geçip soň dowam edip bilýäris, ýene yzyna geçip. Bolýar, dowam edýäris. Indi, eger-de diýýär, Gyzyl deňiz diýip deňiz bar bilşimiz ýaly. Gyzyl deňze gök reňkli, ýagny biziň köýnegimizi oklasak, şu nähili bolar? Awa üçin durşuna durar. Köýnek bir zat bolar, nähili bolar köýnek? Aý, öl bolaýmasa başga zat-a bolmaýar. Öl, dogry jogabymyz ine. Başynyň, soňunyň we şonuň ýaly yzygiderliginiň ýok zady näme? Bu ýerde figuralar bilen baglanyşykly, geometrik figura bolmak bilen, başam ýok, soňam ýok. Tegelek. Tegelek, gaty dogry jogap. Indi, bir enäniň şeýleräk ýagdaýy bar eken maşgalasynda, onuň diýe üç sany gyz agtygy bar. We şol üç gyz agtygyňam hersiniň bir oglan dogany bar. Jemi maşgalada näçe sany agtyk bar? Alty. Alty däl, alty. Altymy? Alty däl, alty däl. Alty dälmi? Ýok. Mahabat. Türkmenportal. Ykjam enjamlar üçin ýörite goşundysy. Mahabatlaryň bölünişigi. Sada we arassa dizaýn. Tygşytly çözüm. Görlen maglumatlary täzeden açmak üçin internet gerek bolmaz. Wideo görnüşler, dürli temalarda peýdaly, özüne çekiji we täsirli. Fotoreportažlar, açylyşlardan we sergilerden gurnalan ýörite fotoreportažlar. Ynamly, takyk, peýdaly, täsirli, ýörite. Biznes maglumatlar, ykdysady toplumyň we telekeçileriň ösüşleri, täzelikleri. Peýdaly onlaýn gurallar. Awtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Ýurdumyzdaky ähli aktual temalar. Ulanyjylar tarapyndan ynamly. Mydama ýanyňyzda. Android we iOS üçin niýetlenen. Jam enjamlar üçin. Ýörite goşundy. Üç sany gyz dogany bar. Üçüsiniňem bir erkek dogany bar. Hä, dört onda. Dört, o hemmesiniňkä degişli-dä şol. Hawa. Elmydama ulalyp gidýän zat, ýaşadygymyzça ýöne kiçelmeýän zat näme? Adamlarda hiç haçan kiçelmeýär şol. Ýaş. Ýaş, dogry jogap berýär. Indi, eger-de elektriçka bar, elektrik awtobus, şeýle demirgazykdan gün orta tarap ýola düşen bolsa, Eger-de ýelem demirgazykdan aňryk tarap öwsüp duran bolsa, onuň tüssesi haýsy tarapa tarap gider? Aý, ony-a bilmedim. Geçäýeli muny. Geçäýeli ony. Bolýar, bolýar, dowam edýäs. Indi, eger-de diýýär, Amerikadan Türkmenistana uçup gelýän samolýodyň içinde bir çagajyk, bäbek dünýä inse, onda ol çaga haýsy Döwletiň raýaty bolar. Ewaý. Eje kakasy nire bolsa şo taýda bar. Ene dogry jogap. Şol o nirde dogrup nirden gelýäni wajyplygy ýok. Dogry jogap berýär. Haýsy jandar dünýe ýüzünde birinji dört aýakda ýöreýär, ha? Soň iki aýakda ýöreýär, ýaşynyň soňlarynda-da üç aýakda ýöreýär. Kengurumy? Kenguru. Şomy? Ýok, däl. Nädip meselem göz öňüňize gelýär kenguru? Dört aýakda patalaklap ýör, soňam diýdi aýyrýan. Ýok, däl. Üç aýak, birinji dört aýak, soň iki aýak, soň üç aýak. Jandar. Ýa haýwan diýemok-da, jandar diýýän bu ýerde. Dinozawrmy näme? Dinozawr. Ýok. Dälmi? Aý geçäýlem. Geçýär, dowam edýär. Onda geläýer täze. Dünýe ýüzüne elmydama aýlanyp syýahat edýär, ýöne şo bir burçda dur. Näme alaç? Nememi? Ýer. Ýok. Ýer daşyndan aýlanýar diýýärler. Kömekde poçtaň gapdaljygynda marka bar diýýäňizmi şeýle? Nakleýka çyklar. Şujagaz zat şol. Şojajyga dogry jogap şol. Ne? Bolýar. Mundanam geçýäs, dowam edýäs. Indi elmydama öňümizde-de bolsa görüp bilmeýän zadymyz näme? Wagta seredeliň, elbetde dört ahyrky bir mundumyz galypdyr. Geçelim ondanam. Elmydama öňümizde zat. Ýöne biz şony görüp bilemzok. Kölegämizmi? Ertir barýasam weli, ol ýene aňryk süýşýär. Ertire çykyp görerin diýýäň weli, ýene aňryk süýşýär. Onam bilmedim. Geljek. Hä, geljek. Geljek, ine, dogry jogap. Ondan aldygyňça ulalýan zat näme? Düşünmedim. Bir zat bar, şony aldygyňça meselem köp zat kiçelmeli, o ulalyp gidip otyr, ulalyp gidip otyr. Içinden çykarýaň, ol ulalýar, içinden çykarýaň, ulalýar. Gazyp otyrsyň ol şol. Näme gazýas? Ýer. Ýerdenem nebit çykyp bilýär, suw çykyp bilýär. Ýok, şu näme, birinji çykmaka näme bolýar şol, nebite ýetmäkäk? Aldymy şeýle? Gum, gum. Gum, gum aýyrsak näme bolýar? Gyzlarbadyň töwereklerinde oba-da bar, siz ony bilmersiňiz. Çukur, çukur. Hä, çukurmy? Çukur, umuman diýjek bileňiz, çukur. Indi, gözüň ýumuk wagty görüp bolýan zat näme? Gözüň ýumuk wagty görüp, hiç zadam görüp bolmaz. Diňe gözümiz ýumuk wagty. Hä, düýş. Düýş. Indi size degişli zat ýöne beýlekiler ony sizden kän ulanýarlar, köp ulanýarlar. Näme zat şol? Bilmedim ony hiç. Meselem, biz hälden bäri ulanyp otyrys, söýli, söýli diýip. Hä, at. At, adamyň ady. Hawa, dowam edýäris. Indi şeýle ýagdaý bar. Bilşimiz ýaly, jübä sygýan zat, hä, ýöne şo zat jübä sygandan soň, ýa jübüde peýda bolandan soň başga hiç zat syganak. Näme zat şo? Pulmy? Pul? Näme? Şoňa meňzeşräk bir zat. Ine elbetde Telefonmy? Tamam boldy, saklaýas şu pursatda wagtymyzy. Ýok. Jübä sygjak derejede oň möçberi ýöne jübüde şo zat peýda bolandan soň şoňa hiç zat salamzak biz şo jübä. Sebäbi salsaňam gaçýa-da ýöne aşa. Jübi ýyrtylanda näme bolýar? Ýyrtyk. Ýyrtyk. Çukurmy, oýmy, ýyrtyk şoň ýaly. Hawa, ýyrtyk dogry jogap berýär. Indi, elbetde, şeýleräk netijeler bilen gowy netijeler görkezip biziň birnäçe sowalymyza dogry jogap bermegi başardyňyz söýli. We gynansak-da, bu elbetde 15 sowalyň anyk ählisine dogry jogap däl. Şonuň üçin sowgatlarymyza girişmekek kiçeňräk bir şerti ýerine ýetireliň. Dogrymy? Onda näme edeliň şu pursatda? Indi size söýli berjek şertimizem bilşimiz ýaly birnäçe aýdymlary, öz aýdymlaryňyzam edil şonuň ýaly kawer aýdymlaram ýerine ýetirýärdi we häzirki wagtda biziň iki döwletleriň arasynda oňyn diplomatik gatnaşyklaram bar. Esasanam bir häzir Türkmenportal web saýtymyz bilen şeýle hem Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistandaky ilçihanasy bilen bilelikde birnäçe proýektler üstünde dur. Şolara mysal hökmünde geliň bir türk aýdymynyň kawerini ýerine ýetirip berýän şu pursatda operatorlarymyz sizi ýörite janly ýagdaýda şekile geçirerler, surata düşürerler. Baş üstüne iň owadan naýbaň birine geçer we başlap bilýär. Bolýar. Ikimize birden ýükleniýorlar ama sen aglama Durma git buna da alışyrym Olmasan da seni yaşatırım Ikimize birden yükleniyorlar Ama sen ağlama Durma git buna da alışırım Olmasan da seni yaşatırım. Söýli sag boluň, geleniňiz gatnaşanyňyza şertimizi kabul edip ýerine ýetireniňiz üçin sesiňiz mundan beýlägem belentlerden belent ýaňlansyn. Geliň indi şu ajaýyp pursatda sowgatlarymyza geçeliň mümkin bolsa. Ilkinjileň hatarynda meşhur bilşimiz ýaly Köpçülik jemgyýeti Gold bar, Bulwar bar hökman tanyşdyňyz şeýleräk sowgatlaryny ýollaýarlar. Entek arkaýyn eliňize ýerleşdiriberiň çünki kän bular şo sebäpden. Ine, bu ýerde hem ýurdumyzda meşhur süýjülik önümlerini öndürýän Katmer kafesiniň adyndan şeýleräk görnüşde ajaýyp sowgat. Ojagyňyza, öýüňize abadançylyk elmydama hemdem bolsun diýip, Bossan konseptiň adyndan şeýle ajaýyp sowgady ýollaýar. Ýurdumyzda ilkinji bolup sintetiki motor ýaglaryny öndürýän Şir ýag brendi şeýleräk sowgatlaryny ýollaýar. Eger şu ak Corolla-ňyza size bir ýardam etmek üçin. Mundan esasan hem bu ýerde Ziýatil konditer önümleriniň adyndan, kompaniýanyň adyndan şeýleräk görnüşli ajaýyp süýjülik siziň üçin. Mundan beýlägem gowy günlerde görüşmek hemmämize miýesser etsin. Öz ýürek buýsançlaryňyzy ýetirip bilersiňiz ildeşler. Şu pursatdan peýdalanyp Gahryman Arkadagymyza we Arkadagly Serdarymyza köp-köp sagbolsunymyzy aýtýas. Janlary sag bolsun, başlary dik bolsun. Sag boluň siz size hem iň ýagşy arzuwlarymyzy aýdýas. Goý elmydama abadan hem asuda Watanymyzyň Toýlaryna, nesip bolsa baýramçylyklaryna ýarajak bir belent sesli mahmal owazly aýdymçy bolup ýetişmegiňizi tüýs ýürekden arzuw edýäris. Sag boluň size-de. Onda näme şu pursatda ýadygärlik suraty düşeliň we siziň bilen sagbollaşalyň. Hoş sag boluň mähribanlar.